bir dost oglanymyň aýdymyny täzeden aýtjak. Şol aýdyma jan berjek. Ýadymda sen, ýöne ýanymda ýok, Saňa taýym ýok. Meniň ýanymda sen. Bilemok ýazgy birinji kupleti ýazgyny indi gutardyk. Garaz türkmenleri dünýä tanadan türkmenler. Zahod, zahod. Saňa aýtdyrmam ýa Maňa aýdyber arkaýyn. Bäri myhman komnata düşünişim ýaly. Bäri oba bäri myhman komnata zal ожидания diýsedem bolýa, no a to же время Mergen Mergeniň ofisi ýaly zat anawy bolýa. Aha. Meň adym Islam oba bu biziň studiýa. Stambulda, Awjylarda. Göreris aşagy düşeris studiýany size aýry-aýry şekilde görkezeris. Kimiň aýdym ýazasy gelse, kimiň saz işledesi gelse, kim studiýa bilen işi bolsa, olanlara ýüzlenýäris. Men ssylkasyny aşakda, salgyny aşakda goýýan. Reklamany başdan girdim görýäňmi, reklamanyň iň başynda girdim. Ýok. Aslynda häzir düşeris. Bu günki etjek işimiň näme, näme etjek bolýan size düşündireýin. Birinjä hemmäňize salam. We Ads kanala hoş geldiňiz ýene bir gezek. Bu gün etjek işimiz şeýleräk bir zat. Men bir dost oglanymyň aýdymyny täzeden aýtjak. Şol aýdyma jan berjek. Men aýdym Diýseň haladym. Aýdym meň göwnüme ýakdy. Bu arada çykyr-çykyr bükür-bükür gaýnagymyzy gaýnap dur, çaýymyzy gaýnap dur. Kofe içjek bolýar. Şol aýdymy täzeden ýazjak, gepiň gysgasy size hödürlejek. Instagramda storiesde bilýänleriňiz bardyr araňyzda Instagramda kim meň Instagramda bar bolsa. Hemmäňize salam. Wsem haroşih wyhodnyh. Düýnki telefonyň diktofonynda ýazan aýdymymy haladyňyz. Hemmäňize minnetdar aýdýanyňyz üçinem goldaýanyňyz üçinem. On günüň içinde nesip bolsa hödürlärin. Storsda belläp geçdim näme etýän näme goýýan şol aýdymy täzeden ýazyp size hödürlejek we bu gün size şol aýdymy nädip ýazýas sazy nirden alýas siz nirden saz alyp bilersiňiz isleýän isleýäniňiz bar bolsa şu zatlary görkezes gepiň gysgasy. Belli Seniň dünýäň biraz Studiýa aşakda. Aşağı düşýär. Ynha studiýamyz. Ynha studiýamyz. Hoş geldiňiz, hoş gördük. Muňa gitmerin. Iki bakal bar elimde ýene soramaň men üçin iki bakal. Biri operatoryň bakaly. Studiýa geldik. Ne ýuwaş ýuwaş häzir kompýuterler zatlar açarys. Men Islam zady ugradaýyn saňa, ssylkany. Okey. Dostlar, häzirki aýtjak aýdym Betbeliniň aýdymy. Aýdyp geçeýin Betbeli. Sazyny internetden satyn alýas. Ýörite saz satyn alýan ýerimiz bar. Ssylkasyny zadyny hemme zadyny goýup geçerin, görersiňiz häzir size ýene görkezip geçerin men. Sazymyzy satyn alýas, ýagny bitimizi satyn alýas. Beatstar dünýä boýunça belli saýtlaryň biri diýýär Islamyň. Islam studiýasynyň ady Saz ýelme, Instagramyny, ýaňky diýşim ýaly YouTube-yny belläp geçýän. Soraýan zadyňyz, gyzyklanýan zatlaryňyz bar bolsa Instagramdan ýazylyp, goşulyp, sorap, gyzyklanyp bilersiňiz, dogrymy Islam? Конечно. Saňa nравится bu golos bar-a, boguk golos. Wokalymy? Oba. Beatmaker. Raspo Beats. Saz ýerine. bersene. Minus bir kulağa. Mono et. Ýa çepe ýa sagyn. Şto beýleki men çykarýan nauşnik. Nauşnik çykaran wagt wapşe ses çykmasyn içinden. Все dogry как раз. Şu. Şimdi kendi sesini nasıl duyuyorsun? Şu an güzel. Valla iyi mi? Yok. Zaten men sesi köp duýmama gerek ýok. No duýsam daha iyi şimdi. Lafı. Bunu denemek Bardan. Proba. Her gün meň ýadymda sen dursuň meniň ýanymda gizlenip goňşy bagyn Köp wagt geçdi ýöne ýanymda dy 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 Tezden goýaň. Уже za parodiýa. Ýeme ýem. Sagat ikiniň ýaryna Sagat ikiniň ýaryna Uçup barýan tobadyna Elimde gül men gapyňda Ýürekde gül sen aklymda. Sen Muny öçür täzeden giriň. Ne вопрос. Я смогу по-любому diýär şoňky ýaly. Alladan dileýän, Alladan dileýän. Hemişe şuny al hemleni aýtgany. Bir ýeri rap bolsun ikinjisi. Diýene her gün meň ýadymda sen dursuň meniň ýanymda gizlenip goňşyň bagynda sagat ikiniň ýarynda Alladan dileýän. Приближаемся, да? Как получился, не читаешь, да? Послушаем. Yo Antar saýr. В целом oňat. Diňläp görjekmi? Yok bunu aldım. Ha, indi ýene birini gireli. Da. Iki sanak bolsun ştob na wybor da. Потому что käbir ýerde munda intonasiýaň ýagşy bolar, a Hmm. munda o Da, intonasiýany tutduryp bilmedim. Al kes Da, koý da. da. Ýöne her gün meň ýadym ýok bolmady. Köp wagt geçdi ýöne her gün meň ýadym sen dursuň meniň ýanymda. Gafyňda depsen. Ýok gafy men zaten gafy diýip düşündüm. Ha, Elim men gafyňda düşündüm. Gafy näme bolar? Gapy. Gapy gapy. Ha, bilerek de. Hı, tamam ýene täzeden bir diňe göreli näme boljak göreli. Barýan tom badym elimde gül men gafyňda da da da. Bolmady. Bir Bolmady. dykanýada aljak bolýan ha. Hı? Bir dykanýada aljak bolýan aýnen. Hanym bir dykanýada alaryn men ýaňy bir gez aldym ha. Bir demde, bir demde diýer şo. Bilem ýazgy birinji kupleti ýazgyny indi gutardyk. Indi häzir aşakdaky bad wokal, aşakdaky sesler, ikinji sesleri goýup çykjak bolýas. Ýagny diýeli bir 40 minut ýaly ýazdyk hä Islam. Birinji bir kupleti men bir ýyldan bäri aýdym aýdamok. Indi täzeden başladyk. Şonda göwnüme laýyk, göwnüme meň özüm halan şeklimde bir normalnja edip ýazmagymda 40 minut ýaly birje kuplede gitdi. Ýagny birinji gaýtalamana çenli 40 minut ýaly ýazdyk. Ýene men nesip bolsa. Ertir ta ertir çykarys da karoç studiýadan. Ertireçe ýazyp bolarys diýýäňmi? Eý bolýa ertireçe ýazyp boldy, erbet däl. Dowam etdik onda. Bäzakalar goýaly. Ýeý, ýene nan ýekem çekýämi? Ruazalar aýdýandyr hemişe blog çeken, wideo çekýärkä çöregi iýýär zat diýip. Öň görşüňiz ýaly türkmen halyjymyzam bar. Çöregimizi iýer, ýene zapise başlaýarys. Haýsy kolhozdan geldik ýa bu diýmesinler. Dok, meniň ýanymda sen, ýöne ýanymda ýok. Saňa taýym ýok, hiç kimden gelenok. Ýazyp gör-le näme bolýar. Sen ýöne ýanymda ýok, saňa taýym ýok, hiç kimden gelenok. Meniň ýadymda sen, ýöne ýanymda ýok, saňa taýym ýok, hiç kimden gelenok. Her günüm meňzeş, delsin ýüregim ok, gözüňi ýumaý, wdoh, wdoh, wdoh. Meniň Bu wokalyň ýagşy boldy. Şonuň üçin şuny belirläp goýaly. Aha. Ýagşy boldy. Boldy, belläp goýaly. Meniň ýanymda sen, ýöne ýanymda ýok. Meniň ýanymda sen, ýöne ýanymda ýok. Ýöne ýanymda ýok. Ýanymda ýok. Her günüm meňzeş. Gelsin ýüregime. Inoda diýip bellesek, bam özem soň ýagdaý. Ему легче, да, будет? No, aňsat bolýar. Aýdymyň şu wagt sesleri alyp bolduk. Aşakdaky sesleri hem alyp bolduk. Gaýtalamalarda zapis etdik. Islam ýadadyň? Ýadamadym. Ýadamadyň? Ýok, wapşe ýadamadym. Gowy aýdym aýdymçylygy aýtsa, gowy aýdym aýdylsa men ýadamok diýsene. Aynen. Aynen. Eyvallah, eyvallah. Indi häzirem bir oturarys azajyk diňläris. Hawa. 3-4 sany şekilde ýazyp gördük, arasyndan saýlarys gowusyny, ondanam gowusyny şeýle bir saýlap-saýlap. Ondan soň ýaňky diýişim ýaly gysga wagtda size aýdym hödürlärin. Nesip bolsa. Nesip bolsa, nesip. Häzir aýdym saýlaly, haýsy sesler bolsa 3-4 sany goýup çykdym, şolaryň içinden indi saýlap çykaly. Baryp standarta laýyk şekilde çykarjak bolsak, Goý paýlaşaly kak et ofitsialnyý şekilde paýlaşaly. Ofitsialnyý şekilde paýlaşarys. Salam aleýkum. Gowmy Baýram? Aýdymyň eýesi, aýdymyň awtory size görkezeýin diýdim Baýram, biziň dost oglanymyz. Baýram aýdymy maňa sowgat etdi. Baýramyň özi aýdymy oňat edip aýtdy. Stilini oňat etdi, men halan boş-boşuna stilini halamadym. Baýram krasiw boldy aýdym söz ýok. Ýöne şol aýdymy men Po-swoýemu interpretirую. Özüme görnüş özüme laýyklykda üýtgetdim we şu aýdymy täzeden aýdýan. Baýram aýdym üçin sag bol, köp köp sag bol. Sazynam satyn alýan, pulam seň boýnuňa. Görüşýäs jigim, saglyk. Ýadyňyza düşýän bolsa, tans konkursyny geçiripdik, tans kim ýeňiji, kim näme. Birinji ýeri Belarussiýada okuwçy oglanymyz aldy, Guwanç, 100 dollar sowgady Fitch House-dan. Ine görşüňiz ýaly 100 dollar baýragymy alyp durun. Ýaly 100 dollar arassa meniň baýragym. Hemmäňize köp köp sag bolsun aýdasym gelýär. Esasan meni goldan dostlarymyza we agzalarymyza. Ikinji ýeri Jennet diýip bir gyzymyz aldy, 50 dollar menden sowgat. Privet druzýa! У меня такая новость. Я получила свой выигрыш, где я участвовала в конкурсе и заняла второе место. И однозначно хочу сказать спасибо Джитунур, Садавир, Фичи Хаус за такой крутой конкурс. Üçünji ýere Selbi diýip bir gyzymyz aldy. Iki sany sadadan futbolka. Diňe üçünji ýerdäki gyzymyz iki sany sadadan futbolkamyzy entäk alyp ýetişenok. Näme üçin diýende, Belarussiýada ýok. Belarussiýa ugratmadyk. Özi diýdi, biz Stambula barýas tomusda we tomusda baramda Stambuldan alaryn diýdi. Şo sebäpli galan iki ýeňijimiziň sowgatlaryny eýýäm gowşurdyk. Şeýleräk. Bir bölüm çekjek bolýan, sizden bir maslahatyňyz gerek. Siziň tanýanlaryňyz barmy? Türkmen häzirki wagtda, häzirki wagtda türkmenleri dünýä tanadan türkmen. Meselem diýeli, Kakajan Rejepow. Ýene düşündiňiz diýjek bolýanymda, garaz. Garaz, türkmenleri dünýä tanadan türkmenleri bilýäniňiz bar bolsa teswirlerde belläp geçiň. Ýörite bir täze bölüm çekjek bolýan şo barada. We şu bilen siz bilen sagbollaşaýyn. Görüşýänçäk özüňize gowy serediň. Dawayte, rебят.